Soňlanmaýan hekaýe. Sağa 8:05'de ertelip taýin bolmaly. 8:50'de ol gapgaçlar ýynalar. Sen satylmyş ağa. 9'dan soň howlaky işler bilen meşgul bolarsyň. Senem Zekiye. He, Zekiye hanım diýin. Soňuş beriň. Düşünmedim. Neme? Uyam. Ýagny resmilik bolsun diýip aýdýarna, ýogdam tapawdam ýoklu. Bolya ýygyň dowam edýän. Neme satylmyş? Senem şu gaşyňa da çykçypsana. Eceň bile kakan hemişe şuňal gülkünçmi? Goýmaýarlar. Gülkünç ýöne berde hatam gülkünç. Bu aýal dälhana çöriýal ederler. Jedel edelimi? Yok, jedel etmem. Terefden eýýärde nevin aýban dälretdiler. Satylmyş ağa. 9'da howlyň işlerine başlap. Sen nämçün ýörap bilen ok? Senem Zekriye öýüň işleri bilen bolarsyň. Kir, gapçana ko beýle kişiňe meňdeşe işler. Elbetde. Näme gerek bolsa menden sorarsyň. Bolýa. Düşündümle, senden soraryn. Şunu sorapsın kaka. İşten iyi verdiler. Ha? Tapıp bilmeyenlerler. Bu kız Çok iyi iş alacak mı kaka? Bilemok. Alacak gerek. Bilemok. Gözden geçirecek. İşimiz katı köperli. İnni şereketi duygularımız bilen değerli aklımız bilen dolanırmalı. Ondan Ömer'in teklifi üns vermezse Yönemen aýdýanlaryň sen üçin hiç ähmeti ýok gerek kaka. Ömer'in aýdýanlarym has möhüm. Nusret özüne gel. Tebäbi Ömer hemişe dogry aýdýar. Ömer zehinlidir. Ömer uniwersitede okudy. Ömer. Men giýjem günleri işleýän. Ömer gelip ýygnakda ýönekeýje bir zat aýdýar. Başyňda täj edip goýýaňyz. Dogryň aýt kaka. Men sen üçin kim? Yeni idem çağı. Ulolmansın. Yeri. Ömer çağı dermi? Ömer'in yüreği çağın kıyali. Seninle ol yok. İniğin bilen bassaş olup görme. İşin bilen mol. Hiç kim bilen bassaş bolamok. Bolmornam. Ol okudy, men okamadım. Şol okudun diýip okamadım. Ýöne şu karara sen geldin kaka, men näl? Okujaktın da meni okutmadın mı? Ömer'i köýlegimi sattım, ben okuttum. Ähli eşigimi satıp senem okudardım. Inni hiç kimi günehleme. Okujaktın da meni okutmadın mı? Ömer'i köýlegimi sattım, ben okuttum. Ähli eşigimi satıp senem okudardım. İnni hiç kimi günehleme. Nusret. Nusret. Dinle, hakikaten en soňky doktoryan. Şu meselen mundan beýlek bolajak däl. Hastahana aýdyp gelen Nusret, he? Nusret nähil näsallyk bolsa bilerdik de, bir alazyny tapardyk. Diýderek ýere urunma, men näfe agdyryn. Hemme meselede borçyaly, şol meselede ukyp sızdyr. Men beý diýjek bolmadym, Nusretsan. Sen maňa ýalmyş düşündiň. Okujak diýdim. Okugy zordan utardym. Ýöne Ömer gyzyl diplom bilen utarıp gaýtdy. Şerekete ýyllarym berdim. Giýje uny diýmedim. Ýazyr petde kagry iş edýän. Meni ömürçe boran oklar. Dormuşumda ýene bir şowsuzlyga çydap bilmän. Maňa düşünýäňmi? Şoň şin sorama. Bar bir ýakynna Jenap Ömer öýlenir. Kakasyna bir topar agtyk berer. Mene şelip giredýän. Yeri, nenen gepleşip bildiňizmi? Gorkya. İslew wa ýöne gorkya. Mundan beter gynanman islamok.
Doğru aýdýaňyz. Ýöne parly görende derdin dermanyny gözlemeli adam sizsiňiz. Ýani ýollaşyňyz däl. Näsatlyk mennemi? Kimde diňini bilemok. Ýönediňe derman gözlemeli adam bilýän. İstanbul'un tüm gowluk mallarynyň birinden. Yok, bolmaz. Nusret işsayda gaty gynanır, gowunnalar. Howy eşse gynanır. Ýöne birden eşitmese, oňa ullukan ýalňyşlyk etdigimiz bolmadmy? Onu söýýäniňi bilirim. Onuň gadryny bilýänliňizi görkedim. Durmuşumda yine bir şowşullygy çydap bilmeýän maňa düşünýäňmi? Bar bir ýakyny jenap Ömer öýlenir. Hakatyna bir topar altyp berer. Onu söýýän bolsaňyz, onuň gadryny bilýänliňizi görkedim. Alo. Lukman hanımın kavulxanasyna ýazlaýjaktym. Dinle, çok wagtyň almaz, söz berýän. Tiz gutorar. Şolar bilen bir howadan dem almaga da höwesim ýok. Bilýäňi. Ha, eş edýän. Näme boldy? Ol adam bir suraty düşürýän. Hey, dur! Dur diýen Vay vay, garas! Ömer! Hey! Ömer dur! Ömer! Dur diýen saňa! Hey! Ne oluyor? Hey, dengeme. Burdan canın kaçırdı. Lokman bir zat bolandyr. O hiç ýerde ýok aky. Nereye gitmiş? Bir daha gidip bilerken. Men näme bileýin? Ýür. Belki şo köçededir. Hey! Lan dursana! Dur diýen saňa! Çıgargalmış. Ey Hudaý, ýok ahry ogurladylarmy, öldürdilermi? Ýerine näme boldy ha? Burdan canı kaçırdın olsa ne edecek? Ey Hudaý, nece can temniredi. Yankı bayım yedirin diye. Men Iqbal Tınazdım. Ýokar koslan ağzasy. Iqbal Tınaz. Şu ýerden feretsek aýalläldim. Bolubam bilmen. Bu ýagdaýda ýaşap bilmeli. Ya, Geri tap bol. bolýa. Hey! Dur! Abi iyi misin Ağır abi? yağdığın kovum hiç tatmadım şey yok yok ya. gerek.
Ey Huda. Şu gün senin hemme dağda alaştattım. Hiç başıma gelnellerin. İyidime de fer etmedim. Men hemişe belintde boldum. Hemmeden özüm yokor tuttum. Yönünni. Şimdi durmuşum katerbet bolaştı. Sihirrenci yerlere düştüm. Batska battım. Diýsen diýmesen oňa bir zat boldy. Iki uçsuz. Bolmaz. Bir yerlerde durup bilmen. Muňa kaýram bolup bilmen. Men bu taýyk degsli däl. Bu taýda ýaşap bilmen. Ýaşap bilmen. Gel lan. Derik gel. Geple. Akbal hanım. Akbal hanım. Akbal hanım. Beş ýaşap bilmen. Men Iqbal Tinaz. Ömür boyu ruhdan düşmendim. İnnem düşmen. Neme? Akbal hanım. Näme için surunuzu düşürdün geple diýen. Surata düşüremok. Koy ver meni. Oynatmaya vaktim yok. Häziriň önüne açsaň, özüň işin gow bolar. Bolya koy ver. Açsak. Men habarçy. Soňky habar gazetininden sizi Hyaltynaz bilen gördüm-de. Yer taňa näme? Sen näme için gyzyklandyrýar? İşim sebäpli. Diňe işim üçin. Ömer Korjan Hyal Tynaz bilen birlikde bu hemme kiçiň üns bilen okajak habary. Ne yapıyorsun? Edýäň näme? Enjammy elleme. Ol meň adymda dur. Artık kendine. Inni özüňe hemme kişiň bileti gelýän başga bir habar gözlersiň. Bir daha seni Ondan beýlek bizim yeni bizim etrafımızda töwerimizi görmeýin. Anladın Düşündün mü? Ertem. Ömer. Ömer. Ömer näme boldy? Ömer näme boldy? Janyň sagmy? Burnuňa manapdyr. Canım sağ. Ilgap barýakam kiçirek bir çaklaşma boldy. Habar çeken, gaýretme. Düşüren suratlary şuň içinde. Aldım. Ewtiňe bir teresene. Men sebäpli boldy. Bir aýbyň tapdyklary, läşiýän gargalar ýaly daşyňdan aýrylanoklar. Şol aýyp men, şeýledemi? Aýdýanyň näme? Men Men barada bilmeli zatlaň bar Ömer. Men ýaňy ýakynly adaglarymdan aýrylmaly boldum. Onu bilemokdum. Inne men seň ýanynda görenler üçin olara bahana boldy. Hyaltynaz,
Öňkü adaglysyny tiz unutdy. Täze bir söýgü ummanna gark boldy. Şeylemi? Ha, nime? Ayrılık diýseňem boljak. Ýöne göwnüme edil müň ýyl geçen ýaly. Ýadymdan çykypdyr. Körpe hanım bir soru bersem bolarmy? Nime? Üýt köşük bir zat boldumy? Soragyňyza jogap bermek isleýän. Ýöne Jenap Ömer, men wagtym ýok. Onsoň barbyr köpeglendik. Ýür gideli. Şol korjanlar göreli. Neme? Evtime bir seretde. Bu eşik bilen barsam geçikti bulara. Şeýle dämi neme? Ha? Şeýle dämi? Onuň dogry. Ýanymda bolsaň gatar kayın bolardym ýöne. Kömek gerek bolsa men hem işe sen ýanynda. Arkaýyn bolay. Bolýarmy? Bolýa. Mundan artyk eglenmeýin. Tewekkül bol, düşündiňmi? Akar suw hem işi ýoluny tapýandyr. Azjyk rahatlan ahry. Ýeri? Anneme Ecem öýde däl bolsa näme deli? Polisiýa barar. Heni ýeden barmadyk bolsa başga alat ýok. Vay, Hana otaydy. Ecem gelýär. Ece. Ece bizi gat korkuzdun. Nire dedin? Dan bilen nire gittin? Nire gidendir öýdýän? Ene geldim. Şu garabalyga gaýdyp geldim. Eceň üşenler. Onu öýe kidin. Mundan artyk soğukda durmasın. Ýür Ece. Şo gyzylçylar, şular menim. Awa, altın gap gaşlady nahar ýit ýörenler şu taýy düşüpdirler. Şol gap gaşlardan şu taýym getiripdirlermi? Ýok agam. Hemme zatlaryny gidiripdirler, batypdyrlar. Şoň üçin şu taýy düşüpdirler. Adam yıkılsa da elini yapışan şakatynyň bir bölegi galýa. Altın gaplarını getirmedigen bolsalar, hökman çaňyndan suwundan bir zat galandyr. Bal tutan el, balsyz bolýan näler? Ziýany ýok oglanlar. Bu dünýäde baýyň maly sen men ýaly fukaranyň agzyny ýazdyrýar. Bize näme agam? Bile bildiren ok, bar ýöne gepleşip durduk. ne oldu? Näme boldy? Yine Ýene olmadyň gerek. Surada düşürüp bilmediň gerek. Nasıl ya? O nähili? Olamaz. Mümkün näl? Hadi be koş. Hani gorkez bakaly. Ey Hudaý. Artık Inni özüňi hemme kişiň gülesi gelýän başga bir habar görlersiň. olamaz. Yok! Yok! Kaçarken Baş barýakam her inçe bolsa başga bir hart takaýyn idim. Gadym hyle ýöne allandy. Berekella, berekella. Bu suratlar bize gaty zerur gerek. yorulduğuma değsin. Ýadanma degse bolýar. Men ýa-da seni şeý edip bilgamandym. Diýmek bu suratlar ömür korjan üçin şeýle wajyp ekenne. Ol janyny ýeren ýaly kelesaň men tutşok bolup özüni ulagyň öňüne alyndy. Ajaýyp. Ajaýyp.
demir staydı işlerini yere. Çıktaycılar kem etdik. Her bölmede taşıytlyk şäherleri barada bir habary berdik. Ýöne gysy möhletde diýanyň öwesini dolmak kyn boljak. Şoň üçin Diyal hanım gel başlık. Gelsin. Soň dowam eder. Girin. Hoş geldiniz kadırly Hyal hanım. Geçin oturun. Aklım çatanok. Korjonlar soğan soyun ýaly hemme zady kem-kemden talap barýar. Siz bolsa şutaýdy, şu ýagdaýda. 40 ýyllap oýlansam men hyýalyma gelmezdi. Boljak iş däl. Ýöne kynan sagyn boldy. Men bilen Iqbal hanymym muňa kaýyl bolmazdy. Ol men ýa-da islenlik başga biri däl ahyry. Haýsy ýol bers kafasa sygypdyr. Bu taýda ýaşamaga nädip razy bolup bildiňiz? Nädip boyun synyňyz? Düşünüp bilemok. Boyun synan kim aýdy? Oýlanýan. Giýje günlük pikirlenýän. Bir oňyň çykylga gaçmak, şutaýdan halas bolmak üçin oýlanýan. Ýöne bolanok. Şunu ele senen ýerden näçe gutuljagym bilemok. Töwereňize göz aýlaň. Belki gözleýän zadyňyz şu taýda bir ýerdedir. Şu ýigrençi ýerde gedaý adamlardan başga näme bar? Belki şol gidaý adamlar siziň çykalgaňyzyň bir basgançygydyr. Şeýle dälmi? Şol Arif diýilen kelesaň başuýuňyzda midimi edip görmegini islemeýän bolsaňyz, töwereňize gowja seredin. Hökman bir alazyny taparsyňyz. Siz bizi ýalylar. Adat adamlar ýaly ýaşap bilmersiňiz. Şu harabadan halas bolmak üçin görüşmeňiz gerek. Bu görüşde ähli zada ýol berilýär. Düşünýänizmi? Ähli zada. Tapşyrylýan wagty giýjigipdir. Olaram garaşlýan ýagda şertnamany ýatyrjak bollar. Ondan iki tarap bilen ilalaşyga barýan çyk epesilder döktük. Näçekler bişme döwri, kynçylyklar bolupdyr. Bu zatlar näme üçin görüň berdiňiz? Sebäbi şu kynçylyklary sen bilen ýeňip geçjek bolýar. Şereketi bizden gowy tanýan. Bize kömegiň degijegine gözüm ýetýär. Näme üçin beýle zat etmelimişim? Kärhanaň işlerini başlanmak üçin bir işgär hökümine biz bilen işlersiňizmi? Siziň aýdýanyňyz näme? Heme ähli zadymyzy elimizden alýňyz. Hemen baýamaňyz üçin men size kömek etmelimi? Bu ne hili bir hayalyk? Gyýdym Hyal hanım. Man gyýdym diýmän. Siz nening meni öz ýanyňyza çagyryp iş teklip etmäge het edip bildiňiz. Muň hemmämiz üçin peýdaly bolup iki tarapa da yarar diýip pikir edýän biziň meselelerimiz bar. Siziň hem ýagdaýyňyz kynrak. Düşmançylyk goýalyň, bile işleşeliň. Hiç haçan korjam bilen işleşip bilmen. Boljak zat däl. Hiç wagt. Onna da pikirlenip gör. Men garaşarym. Jogap bermäge gyssanma. Biderek garaşarsyňyz. Hamdy korjan. Kaç kez näçe edip jaň etdim, inim ýok diýýärler. Beýleklerim bilýär diýe. Soň habarlarda sen bir dostun ýokmudy? Şoňa bir jaň edip ara girsene. Inim suratlar gazetede çykman lal. Erdem.
Adı Erdem. Dergi bölümünden. Ha, bolya onu garaşyan. Derri ucaňat bolýarmy? Nätanç dogry aýdýar. Ýanlary bilen altyn ýady pul getirendiler. Öý oljadan doludur. Näbläni ağam? Bu tay Arif işanyň öýü gargaýmadyn. Bizem bismillah diýip giýeriz akmak. Şol heleyden tokka altın çykmasa adam bolmadygym. Bu elek ykbalymyzy gülüp bakar. İki tarap üçüňem peýdaly boljakmyşyn. Olar kynçylyk çekýärmişin. Biziň hem ýagdaýymyz göýgüýnymyşyn. Gepinizge sadaka berýärdi. Nädip etdi billike? Muň ýazaty nädip teklip edip bilýärler? Kabul etmediň gerek? Elbetde ýok eje. Gönnün gönü üstümizden gülýärler. Aslyndan ýeti erwetde ýalyarlyjy. Kabul etsem aljak aýlygym bizi Asla bolmaz. Hiç açan. Dalalatçı tapılar bu taydan dinar. Korcanlara gülümüz galmanlar. Edýäniň näme? Goşlara berjek, sogap bolar. Ýygnamayla keniň. Bir näçe günden soň ödümiz ýerdik. Hoş geldiňiz Arif daýy. Hoş gördük kıydım. Oo, akşamınız hayırlı bolsun. Nos bolsun. Sağ ol Arif daýy. Deňiziň göwüniň alkyndyr ya. Şu diýwarlaryň ýüzüni täzeläli. Erterirden hiç kim ökjän göterämesin. Bolýarmy? Boýak çalmaly. Biz boýamalymy? Elbetde. Näme gen görýän? Elbetde hemmemiz bilelik diýişler. Şeýledämi köp sag bolun Arif daýy. Çünkdäki dukandan aňry bäralsak öýmedi üpçün eder. Şeýlelämi? Hawa, edil kiçengrek köşk bolar durar. Şu ýagdaýda ýaşamak gowy görýän peri. Öýümizde awadanlaşdyrsak gowy bolmazmy? Bu tay bizim öýümizden. Ýöne häzir biz şu taýda ýaşaýatsa eje. Häzir? Gaty gysga watyň içinde de şu taydan gider. Öňkü durmuşymy da dolanyp barar. Bulan gaşyndan ýadyp çalmaly ýadylgymy? Mundan öň hiç boýak çalmanym. Gaýgy etme. Ertir hemmesini öwrenirsiň. Ýeri onu öňme düşani. Şunal. Bar aşkana garşy. Elimden aňsatyp marsyň. Süýtdeş doganmyda ananyp bilemok. Vay, şu taçanyň hine öýdi. Suratlar menne. Kömeğin için sağ ol eycecik. Ejejan. Batym hemme zat tertibe girer. Gatar kayın bol. Alo? Alo? Gepleşdiň boldymy? O nähil ýaýlym kadalaryna ters gelýärmişin. Durmuşam ben durmuşum, şahsy durmuşum. Bulan başlyk kim benim? Kim? Aykut gurdamy? Şoň telefon belgesini tap bersene. Menim gepleşip göreýin. Tamam. Bolýa. Ama Ýöne haýyş edýän, tiýdirek bol. Men eşitip örgökden geldim. Owo, menim geň gallym. Ýöne gowy teklip eken. Sen üçinem, olar üçinem. Elbetde menim kabul etmedim. Neden? Nämşin? Bilemok. Şol ogurlar bilen işleşip bilmer müýtdim. Bir korjan bilen bile bolandan aşlykdan önün gowy görýän. Men ýene bir gezek oýlan diýjek. Belki pikir etişiň ýaly elbetdeler. Belki hakykatdanam ak ýürekden teklip edýändirler. Bilemok. Kellen bolamy jar bolly. Özüň näme netije gelseňem aklyňy duýgulaňdan has iler tutup belli karar gelmeňi isleýän. Hayal. Hyal. Ben bir telefon... Sözüň uğruna men bir jaň araşýan. Soň gepleşer. Yer bolýar. Soň gepleşeriz. Sağ ol. Görüşýänçek.
Garnyňda yer galdymy? Şokolady ýesek nähil bolar? Garşy bolmaryn. Sen garaş men getirjek. Böyle. Garaş özüm çaklaýyn. Ýene şol garyp oglan ile gepleşdiň ha? Saňa pukara da bolsa owadan sözler aýtdy. Sen eminni bagtly sırajak bolýan. Bolan bolamok peri. Bagtly duýýan. Al bakali. Hani görel bakali ýerden gazetde suratlar görüňde näme diýerken. Maral hanım. Näme boldy? Lukman wagtyny aýtdymy? Ertir öýleden soňra diýdi. Ýöne bilemokda. Bilmedi ýardat ýok. Hemme zat maşgalaň üçin. Maral. Bir zat boldumy? Ýok, ýok, bulundat ýok. Şaýgyn bir kere golçak, dilem gözden geçiriň. Baybo, utul çayada galmandyr. Bulaňa boljak bolupdyr. Adam azyjyk habar etmeli ahry. Dün biri, bugün başgasy, ödem ýaňa aýryşdy ahry. Innem başga biri bile gol tutuşan bolup ber, ýyly göwnem ýetenok. Ýylyň durmuşyny hepsini goşulýan gaýdym. Sen öz işiň bilen bol. Goý, men kapylaryny açyp teredem oga. Bolup berşler gowy delle. Menim gazetde açyk görýän. Göz gözüň dämi gaýdym, teretmedi. Bak. Vay, seret. Şulama nemeň töýgülsi dämi? Hol hor oglanyň. Ýa ýakynda öýlenjek diýdi. Onam eliniň aýatyny alypdyr. Zekiye. Olar şeytana laýyk işler. Hawa. Ençemelerin durmuşyny bulaýar, näçe maşgalany dargadýanyny Hudaý bilir. Olaram beýdip köpçülik ýerde gaýmalaş bermesinler-de, edepli bolsunlar. Arnamysly adam gaberde çykýamy diýseni. Siz mamna Kadriye hanım. Olara habar bolup biljek adamyň sizin maşgalaňyzda ýokdugyna şükür edin. Hemme kişi edepli, arasy pek, aqar ýaly. Hudaýa şükür, müňde bir şükür edýän. Tamam. Bolly, bol çekdim. Kusura bakmayın. Ayıplaşma, akşam arasında adara koymalı oldum. Yerine etsek de. Ruhsat verin, benim gideyim. Hüseyin, Sağ olun Cenab Hamdi. mi uyay melekeniňiz? İştem yok, akşamınız hayırlı olsun. Akşamınız hayırlı olsun. Getirin hanım. Uy, adara kalman, sağ olun, sağ olun. Yine de garaşya, nahar yemeğe de geliverýün. Başlyk, näme üçin beýdi ýaňyz? Ömrüň habarlar saklamaly diýäňizmi? Ýöne hyýalyň ömrüň kimdigini bilmegini isleýädiň dahryn. Yani de misleyen. Yönü bilirim. Men şu aralıkta yine başka bir adam kalanyan. Basım görürsünüz. Aykut Bey. Aykut ağa, Hava, men Ömer Korjan. dinleyen Cenap Ömer. Şuun bir habarçyňyz hyýal tynad bilen men tuğrada düşürdi. Habaryňyz barmy kadiýan? Hava, şu at öňümde dur. Ertironi baş sahypalara goýjak bolýan. Şu habaryň çykmagyny islämok. Men olyny isleýän. Men nädip saklap bilersiň? Bir ýurtda metwat erkinligi bardyr. Biziň şahsy durmuşymyz çykarjak habaryňyzda ýalňyş düşünörler, haýyş edýän. Dogry aýtsam, men ýalňyş saat göremok. Gyz bilen oglan bir-birini söýýär, muň näme bolanok? Dinleň. Hyýal hanym bilen aramda hiç bir gatnaşyk ýok. Bir arasy pek gyzyň namysyny degersiňiz, beýtmeň. Hyýaltyny azarada beýle alad etmeňgen, men pikirimçe ýöneköý söýgü hekaýalarymyzdan haçyň duýgy bar. Aramyzda näme bardygy diňe bizi gyzyklandyrýar. Eger şu habary çap etseňiz, sizi kadete beren. Bizi kadiyete berendiňe sizler. Maňa böwet bolup biljek güýjüňiz ýok. Iň gowsy şuny ýatyp madalja ukyňyz alyňyz. Soň siziň ukyňyz gaçarmy diýen. Durun, gulak asyn. Alo. Alo. Ağam, ýör iýnine gaýdaly. Başymda bela takanmaly.
Meskiden kılayıran ýaly ansat bolar, korkma. Üç naçar bilen bir oglanjak. Häzir 7-nji düýüşini görüp ýatandylar. Başla. Kaç diýen, kaç ýör. Sen kim? Hiç kim. Näme ähmet var? Bar. Onda da gaty bar. İki jaý bäri ilkinji gedek ýylgyrýan. Men bir guýyň içindedim. Sen maňa elim uzatdyň. Keşke sen kimdiňi bilsedim şonu. Sen şol oglanjak. Şol guýdan çykarşyň ýaly. Meni şu günden bir tümlükden çykardyň. Şolsuzluk bäl. Akbal etdiň. Akbalyma şükür edýän. Seni görenim gowy boldy. Sen üçin hiç zat etmedim ahyry. Gerek däl. Ullukan bir agaç ýaly görnýär. Hatda sen men ýanymda bolsaň meni ullukan anam dörýär. Şeýle pikir edýäňmi? Men berk agacı meňýänmi? Hiç ýykylmajak. Hiç guramajak bir agaç. Ýöne diňe bir sen. Durmuşymyň gowy sakypaty diňe sen bolup galyň. Hemişe ýanymda bolarsyň gerek Ömer. Durmuşymda dogry bolan ýekinji zat sen diýdiň ha. Şol menden. Sensin hyýal. Hyýalynda hiç haçan ýadyndan çykarmadyk şol oglanjagyň, men tutup guýdan çykaran şol kejejik gyrym, şol henidem men ýüregimde. Ondan men hemişe ýanyndadyr, hyýal. Yok. Yok. Bunların hepsi Ulan elmedin diyeyim bel bakar. Alın noş bolsun. Gazetler getirdim. Hani Ha? bana ver. Salam helik yok. Näme oldu oglum? Yo, bolan zat yok. Bir habary görecekdim. Bizim bazı iqtisadiýetimize degişli makala vardı. Menem şonu göräjekdim. Otur. Göreli biz barada bir zat yazdılar mı ka? Eýgilik mi Cenab-ı Ömür? Sizi giýje garabasan ýaly bolşuňuz. Favorit diye. Ýere sabr et kakasy. Fersat boluwer birden dümegläp oturberme. Salam. Hoş geldiniz. Yine bir gazet verseňizler. Ol ya. Gaty tagamly bolupdyr. Sınal goldy alamdan soň bir näçe ýylak jaň etdiler. Ýöne geçikti bolar diýip gepleşi kabul etmedim. Bizi görmedik bolan dälirler-de. Düýäminiň soň ýandan gaňyrsyna gizlenip bolmaz Cenab Hamdy. Ýöne adamyň töwereginde munça göz bolan soň Hudaý gorasyň. Öz gorasyň. Ýerdäde bir gurşun goýaly gözden dilen gorar. Haw. Şahsi hasaplarda galan pul barmy? Tapşyryş döwrüni hemmesini şereketin hatalyny geçirdik.
Hasapda näçe diýsin pul bar. Sanlyk golin takrap ýatyr. Geçen ýerdeki çok günlük elbet täsir etdi. Sargatlar ýetişsin diýip elimizdäki nat puly bulanmak. Häzir kyn ýagdaýa düşmekden Hudaý gorusun. Ömer oğlum näme beýdi ben kırıp otyrdyň? Hä? Bir zatlar iyi ahyry. Ömer, Oğlum bu ne? oğlum bu näme? Kaka. Men